Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, siz habarlar gündülügi gepleşigini dinleýärsiňiz. Türkmenistan Talibanyň gaçyp serhede sygynan Owgan harbalaryny ýygyny Owganystana uğratdy. Geçen hepde Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän demirgazyk Günwatar sebitlerini Owgan hökümet güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çakmışyk boldy. Çakmışyklaryň netijesinde 50 töwereği harby jeňçilere tabyn boldy. Olaryň bir ýüze golaýy Türkmen serhedine sygyndy. Türkmenistan öz serhedine gelen Owgan harbalaryny ýygyny uğratdy. Geçen hepde Owganystanyň Türkmenistan bilen serhet ýakada ýerleşýän Baba Murgap etrawyny Owgan hökümet güýçleri bilen Taliban jeňçileriniň arasyna çakmışyk boldy. The New York Times neşriniň maglumatlaryna görä çakmışyklardan soňra geçen hepdäniň şenbe güni Owgan serhet güýçleriniň hataryndan 50 harby jeňçilere boyun syndy. Bir ýüz töwereği harby Türkmenistanyň serhedine gaçyp çykdy. Ýöne neşriň maglumatyna görä ýekşenbe güni Türkmenistan öz serhedine sygynan Owgan serhet güýçleriniň harbalaryny ýygyna ütmäge mejbur edip olary Talibana tapşyrypdyr. Azatlyk Radiosynyň Kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulmuradynyň Badxy vilayatynyň ýerli çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä, ýekşenbe güni harbalardan we asuda raýatlardan düzelen bir näçe adamy Owganystanyň Türkmenistanyň çägine girmek başardy. Murady Türkmenistanyň çägine geçen adamlaryň soňu bilen Hırat vilayatynyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän serhediniň üstünden Owgan çägine geçirilendigini habar berdi. Hormatly dinleyijiler, häzir Azatlyk Radiosynyň Kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulmurady Türkmen Owgan serhedindäki soňky ýagdaýlar boýunça giňişleýin habar berýär. Muradynyň habaryndan soňra biz serhetdäki soňky wakalar bilen bagly maglumatlar bilen gepleşige dowam ederiz. Demirgazyk Günwatar Owganystanyň Badagys vilayatynda howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Hususan hem Türkmenistan bilen çäkleşýän Bala Murgap atly etrabynyň merkezini hem jeňçiler gabap aldy. Etrabyň Marçak atly sebitini jeňçiler dollugyna basyp aldy. Marçak sebitinde Owgan serhetçi güýçleriniň 4 bölümi bardy. 4 bölümde 200'e golay Owgan serhetçi güýçleri gullyk edýärdiler. Türkmen komandir Döwlet Mawynyň ýol başçylygynda serhetçi güýçler Taliban jeňçileriniň duýdansyz hüjumynda ýeňilipdir. 50 golay serhetçi eskerler Talibanyň eline ýesir düşüpdir. Onlarça serhetçi güýçleri bolsa Türkmenistanyň serhedine baryp sygynypdyrlar. Badagys vilayatynyň vilayat geňeşiniň agzasy deputat Bahaweddin Qadysynyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä 100den gurrak ýaragly Türkmenistana geçipdir. Geçen eskerleri Türkmen serhetçileri Türkmenistana girmeklerine ruhsat beripdir. Şu barada Awganystanyň daşary işler ministerligi hem Goranmak ministerligi Türkmenistana ýüz tutdy. Türkmenistanyň Kabuldaky elçihanasy arkaly serhet ýakasygynyň eskerleriň Türkmenistana goýup berilmegini sorady. Şondan soňra olar dün giýişlik Türkmenistana geçdiler diýip deputat aýtdy. پلیس سرحدی در مورچاق جابجا بودن. وزارت خارجه و وزارت دفاع و سفارت ترکمنستان شام به خاک ترکمنستان داخل شدن و از او محاصره نجات یافتن. Marçak septinde Türkmenler koçum olup ýaşaýarlar. Türkmenistana geçen eskerleriň hem aglabasy Türkmenler bolupdyr. Marçak septinde ýaşaýan Türkmenleriň ýyly ýaşullarynyň biri Molla Abdulwekiliň aýdysyça 55 esker Türkmenistandan Torgundy bender arkaly Owganystana geçirilipdir. Ýöne Owgan harbileriniň ýaraglary Türkmenistanda elinden alınıpdır. Türkmenistan'dan maaşı servarlar takmilen 55 adam geldi. Askerler servarları da geçirdiler. Neçelerden inşallah bana hava bular yaralı tüşürdü. Şu yaralarını alıptırlar. Şöyle hem ahit olabilir. Anlatıp o yolda alıp kalıp onları da geçirdi. Onlar yaralı adamlar. Hava onlar servarlar. Olan yaralarına şöyle hem anlatıp yaşlılar bile Türkmenistan'ın asları bile şöyle onlar edinle öyle olmaz yani şöyle alıp kalıp onlara tapşırıp son bunları böyle geçirmekçi oldular. Hava olan geçtiler. Hava şipillah onlar yerine geldi. Onlar şipillah hava getleştik. Bana geldiler. Turgundudan geçti onlar bir. Molla Abdulwekiliň aýdyşyna garanda raýat adamlarym Türkmenistana geçipdirler. Olar heniz Türkmenistan Awganystana tapşyrmandyr. Şu günüň dowamında galan raýat adamlaryň hem gelmeklerine garaşylýar diýip Molla Abdulwekil aýdýar. Şu raýatlar galypdyr, olar hem näçe saatda geçirjek diýerler bäri. Raýatlaram 100 metr gowraga bab bolamasa şonça Türkmenistana geçdiler. O ýanyň mana şu tägirler bärden bardy. Olarana atışman, tapışman, aňyr geçdiler, kowaladylar, bärden kowalap aňyr geçdi. Ýaraga ýok, o galan adamlar fakat raýat, hemmeler raýat, maýda oğlan uşak. Men güleşimden bir çağajyklar, bir 50 metre çağajyk bar, bir 40 metre ýaser bar, meselem, onun başgasy mertler ýanynda şu adamlar dana.
bosup geçen raýat adamlary kabul edendikleri üçin Molla Abdulwekil Türkmenistanyň hökümetine we halkyna minnetdarlyk bildirdi. Sağ olsun mana Türkmen halkı soýanda şu garşy aldylar, olary geçirdiler, mana şu ýerde nam berdi, aş berdi, garaşdylar. Köp garaşyk edip prezidentimiz sağ olsun, şu Türkmenistanyň prezidenti sağ olsun, Allah ýalkasyn olan eden hyzmatlary bilen ýanymyzda mana ýaşylar eşitdi, sağ olsunlar hemmeleri salamat bolsun, bizlere eden hyzmatlaryna teşekkürlik bildirýär mana ýaşylar hemmeleri. Siz Şamerdan Ulumradyny dinlediňiz. Owgan harbysy leytenant Habibullah'nyň Badhyd welaýatynyň The New York Times neşrine 17 martda gurrun bermegine görä, Türkmenistan öz serhedine sygynan owgan harbylarynyň ýaraglaryny owgan hökümetine, olaryň özlerini Talibana berjekdigini aýdýar. Ýöne Taliban olaryň özlerini de ýaraglaryny da isleýär. Al Jazeera neşriniň 17 martda çap eden maglumatyna görä, Badgysyň welaýet geňeşiniň agdasy Muhammad Nasir Nazary 100 töwerew harbynyň Türkmenistana gaçanyny, ýöne Türkmenistanyň olary serhetden aşmagy ruhsat bermändigini aýtdy. Badgysyň welaýet häkiminiň metbuat wekili Jamşid Şahabi Al Jazeera beren maglumatyna Türkmenistanyň serhedine gaçan hökümet harbylarynyň anyk sanyny agdamazdan olaryň birnäçedigini aýtdy. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumrady ýerli resmiýlere salgylanyp 18 martda beren maglumatyna Türkmenistanyň serhedine sygynan owgan serhetçileriniň sanynyň 10 çydygyny aýtdy. Taliban 17 martda Twitter'da çap eden maglumatyny 48 sagatyň dowamyna özleriniň 72 harbyny ýesir alanlyklaryny öňe sürdi. Şahabi Balamurga we etrawyny hökümet güýçleri bilen jeňçileriň arasynda bolan çaknaşyklarda 40-dan gowrak jeňçiniň öldürilendigini aýtdy. Türkmenistan Türkmen-Owgan serhedi bilen bagly habarlar boýunça henüz resmi beýanat bilen çykyş etmedi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň çeşmeleri Owganistan bilen ara çäkleşýän tag-tawadyr etrawynyň serhet birikmelerini geçen hepdeniň aýagyna harby howsala uglan edilendigini habar berdi. Tag-tawadyryň bir ýaşaýjysynyň sözlerine görä, serhet birikmelerini goly owalarda sirenalaryň sesleri eşidildi. Azatlyk radiosy Türkmen-Owgan serhediniň howpsuzlyk şertleri barada ýergiderli habar berip gelýär. Geçen ýylyň iýun aýyna neşe gaçakçylygyna guman edilýänler serhediň Owgan tarapyndan türkmen serhetçileriniň üstüne hüjüm edip 25 töwerew esgeri öldüripdi. Geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan äti ýaşdaky harby serkerdeleri hasaba almak işlerine girişipdi.